2050 ýyl Hemmeda dütkedi. Ağay, skoşnaları, neymişler? Karoçy düýmara, ýa ýatyr. Ya, iýse jama bera. O iki goja datlar görýärmi? Hani ýerler katalla şalara. Ýör. Benim turdum, ýüregim ýarypdy. Aldım telefonu şol. Gyýgyrdym am olay. Agy öýrüm filial bolsaň maňa jaňatma. Tonaňa oňaýdyrsyn. Ey, baş mami zatkany nujun. Başlanma. Ecene gelin gerekkämi? Hay tittikler. Oğullar görsün. Maşina meseden kadarlay görsün. Hakyklay o ýumany diýip alyp gaýdandyrlar. Ýörün golaýla deýin. Geldik awjana öýümüz şutaýda. Ay, ýörün şäherde aýlanmamyz bar da. Men öýdýän maşinler awjeken. Aga parkuşda ýanynda baraýsana. Bala takana maşyn. Nomerim berde, aýolan. Bak istene o tonaňa. Bak ýyzgynyň öldürýär kimdir? Bala nomerim ber, äme diýsen etçi. Min aýla horalla hymlat goýja gördüm o. Nesine gördüm aýsy bu katla. Ayna bolma bu için sepelde biz. Hany gojaýdym ýakaý. Agy Frayda goňşular görmäkler. Şäher aýlajak diýär, moýka getirýärmi? Bäri ýöne moýkada, ýör gow ýer kızı. Ýörüm. Yeah, icy. Whoa. Brr. Yeah. Näme настроениň ýok? Suzuki. Näme ýesin? Pizza. Böyle. Yeah, dondurma. Dondurma. Oh, dondurma. Yeah, dondurma. Ey, bilekleri dondur. Tamam, sağ olun. Daway çykaryşy. Davay. Nomerini alınmayan kılan? Yok. Süre çıktı jetdigmi bolmay? Oynaydiyan ha joram aldım akayım yol. Bana jaňatda şey diýýärdi, ýanymdaky ortada diýýärdi. Dondurma. Çilekli dondurma.